Türkmenistan bilen hyzmatdaşlyk edýän daşary ýurt habar beriş serişdeleriniň biri bolan Trend, ýurdun hususy pudagyna daşary ýurt maýalaryny ýatyrmak mümkinçiligine umytly garaýar, emma tynçylar koronavirus pandemiýasy bilen bagly geleňsizlikleriň türkmen hökümetiniň bolonja at awryny hem gaçyrýanlygyny iri maýadarlaryň beýle ýurda maýa ýatyrmajakdygyny öňe sürýärler. Ýewropanyň dikeldiş we ösüş banky Türkmenistanda öz işine başlan wagtyndan beri ýurdun dürli pudaklaryndaky 70 taslama gatnaşyp 272 million euro maýa ýatyrdy diýip Trend habar agentligi bankyň wekili Anton Usow talgylanyp habar berýär. Bu maýa goýumlary hususan ýurdun 200-den gowrak kiçi we orta kärhanasyna telekeçilik ýardamlaryny almagy mümkinçilik berdi diýip Usow sözüniň üstüne ýetirdi. Usow Ýewropanyň dikeldiş we ösüş bankynyň gelejekdäki maýa goýumlary barada söz açyp, bankyň Türkmenistanda guruluşyk materiallaryny öndürmek bilen meşgullanýan Ak Hünji kampaniýasyna qarz pul bermekçidigini aýtdy. Bu qarz 2020-nji ýylyň iýul aýynyň ahirinde bölünip beriler diýip bankyň wekili goý beriljek serişdäniň möçberini anyklaşdyrmazdan sözüni dowam etdirdi. Onuň tasdiklamagyna görä dogry mümkinçilikler dörän halatynda Ýewropanyň dikeldiş we ösüş banky beýleki türkmen kompaniýalaryna hem şoňa meňzeş qarzlary berip biler. Şu ýylyň başynda Ýewropanyň dikeldiş we ösüş banky we Ýewropa Birleşigi Türkmenistanda geyim gejimleri guwry arassalyş işiniň ýaýbanlandyrylmagyna goldaw bildirdi. Mundan başga bankyň arassaçylyk önümlerini öndürýän hususy kärhana Ryshally el kompaniýasyna goldaw üçin 1,13 million dollar qarz berenligi bellenýär. Şeýle-de Ýewropanyň dikeldiş we ösüş bankynyň wekili Anton Usowyň sözlerine görä yerli hyzmatdaş banklaryň üstü bilen gönüden göni ýa-da gyýtaklan serişde bermek arkaly bank azyk önümlerini gaýtadan işlemek we paýlamak, logistika, uly hyzmatlary, gaplama, mebel we mehmanhana işleri bilen meşgullanýan hususy kompaniýalary goldamagy planlaşdyrýar. Ekspertler Türkmenistanyň garaşsyzlyk ýyllaryndaky iň agyr krizisyny baştan geçirýänligini aýdýarlar. Koronavirus pandemiýasynyň global niwet banklaryna ýetiren täsiri resmi Aşgabatyň gesasy ekspert önüminiň berýän girdejileriniň hem düpli azalmagyna getirdi we şerketleriň baglanmagy ýurdun bazarlarynyň daşardan getirilýän haritlara barha köp derejede garaşly bolýanlygyny ýüze çykardy. Prezident Gurbanguly Berdimuhamedow hökümet mejlislerinde resmiýetlerden owa hojalygyndaky niwet gaz buğdagyndaky we beýleki urlardaky önümçiligi ýokarlandyrmak, importyň ornuny tutýan önümleriň öndürilişini artdyrmak, eksport edilýän önümleri köpeltmek ýaly talaplary ýygyderli öňe sürýär. Türkmenistan halkara korrupsiýa hasawatlarynda hemişe iň korrumpirlenen ýurtlaryň arasynda görkezilýär we tynçylar resmi Aşgabatyň daşary ýurt sermaýasyny çekmek mümkinçiliginiň hemişe az bolanlygyny belleýärler. Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň öňkü başlygy Hudaýberdi Oradowyň sözlerine görä çynlaky daşary ýurt kompaniýalary hiç wagt Türkmenistan ýaly ýapyk, açyk aýdynlygyň ýok ýurtlarynda maýa ýatyrmaýarlar. Şeýle-de tynçylar Türkmenistanyň koronavirus pandemiýasy bilen baglykda dünýä ykdysadyýatyny aljaradan keselen görnetdiň subutnamalary bolsa-da ýurdun çäginde hiç bir hadisany resmi taýdan hasawa almazlygyna gengalýarlar. Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň Merkezi Aziýa boýunça analitigi Bruce Panier'iň pikirine görä, has gowy saglygy saklaýyş ulgam bolan ýurtlarda hem günde müňlerçe täze näsagy göze çykarylýan wagtynda Aşgabatyň barha köpelýän subutnamalara garamazdan Türkmenistany virusy ýurda golaylatma saklap bilen ýurt hökmünde görkezjek bolmagy adamlaryň ýadyndan aňsa-daňsa çykmasy gerek. Ýol başçylary şeýle derejede gözden düşen özlerini biýabr eden bir ýurtda daşary ýurt maýadarlarynyň maýa ýatyrjakdygyna ýa-da beýleki hökümetleriň Türkmenistana bil baglap ony dost ýa-da hyzmatdaş hasaplap biljekdigine ynanmakda, muny göz öňüne getirmekde kyndy. Bruce Pannier golayda Türkmen prezidentiniň pandemiýa we harasat döwründäki emelsizlikleri barada ýazan göwrümli analizinde aýtdy.